Adamlar abraýa göreşmeli, her kim öz hataryna gitmeli. Göreşiň düzgüni, sekiz sany pälwan özüne göwni ýetýän gelip orta gelmeli. Ulyň baýragy iki million ýarymlyk haly, baýrak atyň baýragy. Geçi. Ýykylanyňky bir semiz geçi. Ulyň baýragy 2 million ýarymlyk haly. Ýykylana bir semiz geçi. Başdogan Hydyr hoja berýär. Aý boldy maňa maňa dört doga Geliň pälwanlar soňra göreşiljek zadyňyz ýok gel ganymadrak bolsaňyz. Gaýrat nesiplerdir geliň gorkma. Röwşen. Röwşen. Ýek aýakda göreşýändir andyr bolar. Dört böwrekdir gidiyor soňra çagyrar öňe. Hadi gelin onda oğlum. Gel. Al evlat senden başlan. Evet maslak vereyim. Sag aman sag ol. Agry. Şu 1 bilen 2, 3 bilen 4 şeýle. Bir bilen 3 2 1 bilen näçe? 5. Üç mü? Bir bilen üç mü? Özümize Yaş iki. Şu. Her dört kulağımıza gelir. Bak. Näçe? Ahir bir. Şu olmalı abi. Dört. 6. Bismillah ne abi? 4 lira. 4. Skem. Hacı Mehmet. Hacı Mehmet koç ýigit, eviniň gyzyl köýnekli, saçyňda agaran adamzada söýnükli, öňüň sen tomus bolar, dakynaga äýnekli, indi ber bermezim diýen Hacı Mehmet eşden toýuňa gelip. Agaly. Göreş pälwanlar maňa-da diýip başlady. Döwür ýalňyşlyk bilen dogan çaga, goç ýigit aga. Gyzylyň ady halkyň ady. Aý Tahyr jan bäriň diňle, Önde Mehmet beg bazasy, iki baza duşuşsa hoş geçýändir gijesi. Saçagynda aýylan ýagyrmaga tijesi, aşyk magşuk sagady Tahyry diýip bir zat dur toýuň mübärek bolsun. Ak köýnek däşçi pälwan, Balejeň ogly, ýaşulyň ady. Taýfady tany birnäçe gezek çempion bolan, arassa göreşýän oglan. Gara köýnek Gumdagdan, Gumdagdan Atyllaýyň ogly, dört böwrek, dört böwrek garrydy bireme. Özüni zorba zor çykaryp durmuş. Ulyň baýragy, Annamädiň oglunyň aýallygynyň döwlet ojagyndan bir uly haly, 2 million ýarymlyk. Ýykylana da bir geçi. Häzirlikçe-de 20 müň manatdan ýykanyň baýragy. Ondan urdy da saparçanlar, hewe hewe. Salyp bugdaý ekmek uzadyp başlapdy. Hawa, hawa. Hadi ýalan bulan Tutuştur vakil Yusuf. Tutuştur, kalırsa tutuştur ikisini. Görsün inim. Allah'ın çarşısını da. Nimet çarşıların hemmesini takmana çargat takmadın. Doluverin, durma verin. Berekella, bir aldım. Bir havuktan aldım. Gökhan aňry aýlan. Anlaş malades indi boldy. Ýykylsaň darmany ýok. Hemşe ýykylmaly. Ýykylmaly ýa ýykylmaly kaw. Kaw ýerler kaw. Anlaş diýmek bilen ok. Ýaşyny how. Ýa ýaşlap 42 yaşında mı? Yaşap bitirdi. Malades. Kendin artık yetiştirir. Aş ortağı sen. Şuur ikisine de ver, ikisine de ver. Durmaň oğlum etmäň. Oy sen yıkıyor ya hiç kırdı sen kuruşsun. Durma olsun. Bana özel sipertelim. Kim lan yok da bunlar? Sipertelim nomra veriyor. Hadi anlaş. Tamam hadi. Bana kumdan avran vuruyordum hadi. Aleycem gözün aydın dost. Pervalara atlandır Mökür pervalar. Ağla koyla kumdaldın. Bozcan oğlu, Bozcan oğlu. Bozcan'a tanımayan Bozcan. Ya görüştü de çıkardım beytme. Hele kavgar oğlu kan pervalar. Daha uğraştırma görüşün çıkar. Yere göz, çık koyacağım bunlar o. Benim mahalle araba. Kaldırma şu. Bana kaldırdın abi, kaldırma. Hayır bir kaldıramam da. Buna da demediler bu şu. Ben diyemem, beni tuttum da beni Oy ne meseleler sizin pervan mı domuzlar? Bomba ne yaptı bunu? Ata konuşup söyledi. Ben abi dedim burada tutmuş o. Ne diye bu küçük şey bir şey. Bir bağır bak sonra yarın. Görün basın ol. Görün sen. Yetmiyor. Kadına kuruşu kalksın yanına. Orada bally görüşüň o adyň abraýy. Benim ýagdaýy görmek we tutuşdy soň. Hawa, ertir. Han bor tutup tutýan bolsun. Men men gerim ber. Elim ýetýär, elim ýetir de. Ýetirer, Ol ýetirer. Ýetir. Dur ýaly, gön dur. Gön dur. Yzyndan Özünden sorasa belli, o sen boljaň o bolmaýar. Wekil pälwanlary tanyşdyr, näme finalyň haýsyna gitdi aýdyber. Pol final, pol final. Berekella. Näme de bolsa gaýrat ediň, nesiplägiler, ikiňiz ogly, ogly. Malades, malades, tüweleme, tüweleme. Berekella, berekella. Aý malades. Tüweleme. Baleşen pälwan ýykdy diýe. Göz Baleşen boldy. Ýygymyz elini bak görýän. Dogry çekilýär o boldy. 2 milyon ýarymlyk haly. Ýykanyň baýragy. Ýykylanyň baýragy bir semiz geçi Hydyr Hoja berýär. Final. Kim alsa nesip etsin. Bireme pälwanla kanagat ediň o. Alyp doýan bolsa baleşek, baleşem kimi doýmaly. Kanagat ediň. Ama häzir de ýetene al. Oynayla o da verilen ok bayrağı. Yıkılana da bir geçi. Karakonak keltelerden Nefta'dan Mustafa Pelvan. Yaş Pelvan. Aleyküm oldu. Malades şuna kavga Hani yürü. Oldunuz mu? Şaman ya. Yaş Pelvan golünü aldın. Yaş Pelvan. Aleyküm golünü aldın. Senin payını yaptılar. Bir de payını altın. Gece boyunca var yağlar atıyor. Haydi aç al onu. Hay adamla hemmenle tanırım. Hemmenle tanırım. Dedeş. Gerçin altına sen dedeş. Al. Ortasından git. Verin dedeşi. Bir de alsana bir Alyan alyan hayır hayır hayır. Verin hadi. Hem dedeşi kutlanın ne diyorsun hani? Baleşen pervan oldu ya. Verin bak verin ikini de verin bak elini yukarı kaldır. Kaldırın hadi. Nesip etsin. Hey yanı burada. Geçti ne oğlum nesip etsin torunu da kaçın ne torunu. Hadi üstünü oynat.